Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 24-nji fevraly hepdäniň anyny güni. Eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň, olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Iraqyň goşunlary Mosul şäheriniň günbatar bölegine girdi. Hökümet güýçleri şäheri İslam döwleti toparynyň söwüşçileriniň elinden almak üçin 4 aýyň dowamynda amalaşyran gabawdan soň hüjümüň jemleji tapgyryna girişdiler diýip harby ýolbaşçylar aýtdylar. Terrora garşy görüş boýunça gullugyň resmisi general-leytenant Sami al-Aridiň 24 fevralda aýtmagyna görä Iraqyň harbiýleri Mosulyň al-Mamun etrawyna giripdir. Iraqyň hökümeti 2014-nji ýylda İslam döwleti toparynyň söwüşçileriniň gözegçiligine geçen Mosul şäheriniň gündogor böleginiň ýanwar aýynda azat edilendigini eglan edipdi. Iraqyň ululugy boýunça ikinji şäherinde Mosulda 750 000 çemeti ýaşaýjynyň galýanlygy aýdylýar. Bu şäher İslam döwleti toparynyň ýurtda soňky galasy hasaplanýar. Siriýanyň opozisiýasynyň Jenewada geçirilen parahatçylykly gepleşikler boýunça baş wekili Irany Siriýadaky konflikti çözme ugrunda iň uly pätgelçilik diýip atlandyrdy. Nasir al-Hariri o gatyşygy besetmek barada Orsiýetiň we Türkiýanyň araçylygynda gelinen ılalaşyň tutuş ýurt boýunça bozulýanlygyny we muňa esasan Iran tarapyndan goldanýan we Siriýanyň hökümetiniň tarapynda söwüşýän ýaragly toporlaryň sebäp bolýanlygyny 23 fevralda jurnalistlere aýtdy. Iran islendik siýasy ılalaşygy esasy pätgelçilikdir diýip Hariri aýtdy we Siriýanyň ýarany bolan Orsiýetiň hem günälidigini belledi. Şeýle-de Hariri Irany ýakyn gündogor regionunda dinary ýigrenji öjükdirmekde aýplady we Siriýanyň opozisiýon toporlaryny goldaýan Türkiýanyň ýaňy ýakynda öňe süren pikirini gaýtalady. Hariri Washingtony regiona goşulşmagy we Irana batyş etmäge çağırdy. Siriýanyň opozisiýasynyň wekili Hariri Iran onlarça müň dinçi söwüşçilerini ýaýradýar diýdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump ýurdun ýadro arsenalyny güýçlendirmek isleýänligini ma'lum edip, ýurdun ýadro ýaragyna eýe döwletleriň toporynyň öňünde durýanlygyny gübä geçmelidigini aýtdy. Trump 23 fevralda Reuters agentligine beren giň göwrümli interwýusunda Birleşen Ştatlar ýadro ýaragynyň kuwaty boýunça iýde galdy diýdi. Ýadro ýaragy hiç bir ýurtda bolmadyk bolsa bu ajaýyp bolardy, bu bir arzu bolardy. Emma ýurtlar ýadro ýaragyna eýe bolýarka biz bu toporyň öňünde bolmakçy diýip Trump aýtdy. Şeýle-de ol Birleşen Ştatlaryň we Orsiýetiň arasynda strategik ýaraglary çäklendirmek boýunça 2010-njy ýylda baglaşylan New Start adly ulalaşygyň bir taraply şertnama bolanlygyny aýtdy. Ulalaşykda taraplaryň ikisiniň de strategik ýadro ýaraglarynyň sanyny indiki ýylyň fevral aýyna çenli deň derejede çäklendirmegi we şol sany 10 ýylyň dowamynda saklamagy göz öňünde tutulýar. Beýleki çäklendirmeleriň arasynda ýurtlaryň her birinde söwüşe taýýar ýadro ýaraglarynyň sanynyň 1550-den geçmeli däldigi ulalaşykda aýdylýar. New Start ulalaşygyndan başga ýurdun baglaşan ýene bir ýaramaz ulalaşygy Iran bilen ýadro şertnamasydyr diýip Trump Reuters agentligine beren interwýusunda aýtdy. Trump Birleşen Ştatlar gowy ulalaşyklary baglaşmagy başlamakçy diýdi. Gazagstanly bloger garaşsyz jurnalistiň tutsaglykda saklanmagyna garşy protest barada habar bermäge synançandan soň tutsak edildi. Bloger Aşhat Bersalimovň aklawçysy Janar Bakhabayewa öz müşterisiniň 23 fevralda 15 günlük administrativ tutsaklyga hökm edilenligini Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Bersalimow Almaty şäherinde Milli Howpsuzlyk komitetining edara jaýynyň öňünde saklanıpdy. Bloger jurnalist Jan Bolat Mamaý tutsak astyndan boşatmagy çağırış edip protest geçiren adam barada habar vermäge synançypdy. Polisiýa protestçi Erlan Kaliýewy destina tutup äkitdi, Bersalimowy hem tutsak etdi. Siýasy galam Tribuna adly neşriň redaktory jurnalist Mamay 10 fevralda tutsak edilip bekanun pul ýumakda aýplandy. Mamay özüne garşy gozgalan işiň siýasy matlaplydygyny aýdýar. Türkmenistanyň territoriýasynda tapylan 2,5 müň ýyllyk gadymy tapyndylar Germaniýada köpçülige görkezdiler diýip media maglumatlarynda habar berildi. Türkmen-German forumunda 2016-njy ýylda geçirilen maslahatyň netijelerinde häzirki ýamdan öňkü döwrüň 8-nji we 6-njy asyrlaryna degişli seýrek gadymy tapyndylaryň sergisiniň Germaniýada geçiriljekdigi ma'lum boldy diýilip, hususan da SNG Сегодня adly neşriň maglumatynda bellenýär. Habar berilişine görä gadymy tapyndylar bürünç eýäminiň Margiana imperiýasyna degişli UNESCO Halkara fondunyň dünýä baýlygynyň sanawyna girýän Margiana häzirki Türkmenistanyň Mary vilayatynyň territoriýasynda ýerleşipdir. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu efirde habarlar günneli bilen men Ýowşan Nurwan. Türkmenistanyň prezident saýlawyndan soň dargadylan hökümetiniň harby hemde kanun goraýjy ýolbaşçylarynyň hemmesi täze hökümete giredildi. Ýagny öňkü wezipelerine gaýtadan berillenildi. Türkmen medeniýetiniň habaryna görä prezident Berdimuhammedow 23 fevralda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip, Döwlet Geňeşiniň we hukuk goraýjy düdümleriň ýolbaşçylaryny wezipe berledi. Prezidentiň kararyna laýyklykda general polkownik Ýaýlym Berdiýew gorunmak ministri Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipelerine berillendi. Ol bu wezipelerde 2015-nji ýylyň oktýabryndan bäri işleýär. General Mayor Begenç Gulnawdyýew Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň başlygy, serket goşunlarynyň serkerde başçysy wezipesine berillendi. Ol bu wezipe odal 2016-njy ýylyň martynda berillenipdi. Polkownik Döwran Elli Bayramow Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri wezipesine berillenildi. Ol bu wezipe ilkinji gezek 2016-njy ýylyň martynda berillenildi. Ýöne yerli synçylar onuň täze hökümetde hem ornuny galmagyna garaşmaýardylar. Sebäbi ol geçen ýylyň oktyabr we noýabr aýlarynda prezidentiň berk we ýöne käýinçlerini alypdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 2016-njy ýylyň 16-njy noýabrynda geçirilen mejlisinde Bayramowyň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmäni, ýolbaşçylyk edýän puwdugyny tertip düzgüne gödekçilik gowşadan gaýdylypdy. Şol wagtda bu iki käýinçiň arkasynda anyk nämeleriň ýatanyny aýdylmaýar. Polisiýanyň general maýory 2009-njy ýyldan bäri içeri işler ministri bolup işleýän İskender Mülükow hem öňkü wezipesinde galdyryldy. Ýogsa Mülükow hem geçmişde talaba laýyk ýolbaşçylyk etmänligi işgärleri saýlap seçip almak işlerini göwnüzä guramany üçin bir käýinç hemde wezipeden boşatylmak duýdurusyny alypdy. Ýönel bu wezipe bir näçe ýyl içinde berilenen 3-nji ministr bolupdy. Justisiýanyň 3-nji derejeli döwlet geňeşçisi 2013-njy ýylyň awgustyndan bäri baş prokuror bolup işleýän Amanrat Haliýew hem öňkoruna galdyryldy. Prezident ýokary sudyň başlygy Begenç Çaryýew hem wezipe borçlaryny ýerine ýetirmek, dowam etdirmek tapşyrdy. Ol bu wezipede 2013-njy ýyldan bäri işleýär. Polkownik Mehmethan Çakyýew döwlet gümrük gullugynyň başlygy wezipesini, Polkownik Mejlis Nowatow döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy wezipesini, Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Begmurat Muhammedow adalet ministri wezipesine berillenildi. Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşi hakyna kanuny laýyklykda güýç guruluşlarynyň ýolbaşçylary baş prokuror we ýokary sudyň başlygy döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agdalary bolýarlar. Soňky 20 ýylda Türkmenistanyň güýç guruluşlarynyň öňkü ýolbaşçylarynyň en çemeli dürli jenaýatlarda aýyplanyp at derejeden we emlaklerinden mahrum edildi we türmäge batyryldy. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanda önümçülüğün batyl depkinine ösmegi ýurdun importy bolan garaşlygyny pete gaçyryp, eksportyň göwrümini artdyrdy diýip Türkmen döwlet habarlar gullugy ýazýar. Emma käbir yerli synçylar importyň pete gaçmagyny, dollaryň sowdasyny we telekeçilere girdilen çäklendirmeler bilen düşündirýärler. Türkmenistanyň resmi mediasynyň maglumatyna görä, ýurdun importy 2016-njy ýylda 2015-nji ýyldaky bilen deňeşdirilenine 6,12% peselli. Umum sowda dolanışı bolsa 10% ýokarlandy. Türkmenistanyň daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ýerini tutup bilýän önümçülüğün ösüşi ýurdumyza getirilýän käbir önümleriniň görnüşleriniň möçberiniň azalmagyna mümkinçilik berdi diýip habarda aýdylýar. Şeýlede Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetine salgylanyň maglumatda geçen ýyl daşary ýurtlara elektrik energiýasynyň iýerilişi 16,7%, mineral dökünleriň iýerilişi 2,1%, sementin iýerilişi 8%, ýuňun iýerilişi 36,6%, halylar we haly önümleriniň eksporty 19%, buğdoyun iýerilişi 2,13%, meweleriň iýerilişi 68,13%, buýon köküniň ekstraktynyň iýerilişi 44%, gök önümleriň iýerilişi 21,16% artdy diýilýär.
Habarda ýurtda eksportyň ösüşiniň dürli pudoklary esaslanýanlygyna ünüs çekilse de, bu görkezijilere tebii gazyň suwdasynyň hem degişlidigi ýa-da däldigi aýdylmaýar. Türkmen mediasynyň habarlaryna sarp ediş hyzmatlarynyň daşary ýurtlardan getirilişiniň degişli döwürde 9,2% adyk önümlerinin getirilişinin 20,4% mebel önümlerinin getirilişinin 20% adalanlygy bellenýär. Emma Aşgabatda ýaşaýan syýynçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew ýurtda importyň pesi gaçyp, eksportyň artmagynyň dollaryň suwdasyny we telekeçilere girdilen çäklendirmeler bilen baglydygyny aýdýar. Onun sözlerine göre ýurtda daşary ýurt haritlaryna bolan talap dowam edýär. Emma bu haritleri getirmek düzgünler bolsa barga kynlaşýar. Türkmenistanyny ýurdun özünde öndürilýän haritlaryň ýurdun daşyndan getirilýän haritlaryň ornuny tutýanlygy sebäpli importyň pesi gaçýanyny aýdyp bileriz. Häzirki wagtda Türkmenistanyň adyk önümleriniň bolşulugyny döretmekde belli bir derejede işler amal edilýär. Ýöne şolar ýurdun daşyndan getirilýän haritlaryň ornuny tutardan ýa az derejede eger şol derejede öndürilýän bolsa onuň hili pes derejede. Adamlarym bahasy gymmat bolsa da gowy zady, ýagny import edilen önümleri aljak bolýarlar. Ýöne soňky döwürlerde dollaryň suwdasyna telekeçilere olaryň puly konversiýasiýa etmegine girdilen çäklendirmeler importyň mukdaryny azaltdy diýip bileriz diýip Amanmurat Bugaýew aýdýar. Türkmenistanyň 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap Amerikan dollarynyň nagd satywy dol ýatyrylyp, şondan soň onuň suwdasyna da ençeme çäklendirmeler girdildi. Munyň netijesinde ýurtda resmi taýdan $1 3,5 manat meşhurlygyna saklanyp galýan mahaly, onuň gara bazardaky narhy 7 manata çenli ýokurlandy. Bu bolsa biznesi daşary ýurt valyutasyna bagly bolan telekeçilere yaramaz täsir ýetirdi. Mundan başga telekeçileriň valyuta operasiýalaryna, şol sanyna pul birlikleriniň awtomatik konversiýasyna ençeme tapgyr çäklendirmeler girdildi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Ankarada galp dollar operasiýasyna bir türkmen tutsak edildi. Türkiýanyň paýtagty Ankarada galp Amerikan dollaryny dolanşyga çykarmagy ynanşan 3 sany adama garşy gurnulan operasiýada 137.000 galp Amerikan dollary ele salyndy. Galp dollar bilen tutulan adamlaryň biri DH adly Türkmenistanyň raýaty. Ankaranyň vilayet häkimliginiň beren beýannamasyna görä, Akyurt we Şerefli Koçhisar etraplaryna galp dollary dolanşyga çykarmagy ynanşanlaryň bardy barasynda maglumat alan Ankaranyň jandarm gullugynyň işgärleri 18 fevralda ol ýerde güman edilýän 3 adama garşy operasiýa geçirýär. Güman edilýänler galp dollarlar bilen bilelikde bir uluň içinde durdulyp göz astyna alınýar. Ulugda geçirilen barlygda dolanşyga çykarmak üçin taýýarlanan 1370 sany galp 100'lük Amerikan dollary ele salynýar. Ele salynan galp dollarlar bilen aýplanýanlaryň ulanan ulugy Akyurt etrawynyň respublikan sülçülüğiniň buýrugy boýunça goraga astyna alynýar. Galp dollarlar bilen tutulan OKMB adly raýatlar bilen Türkmenistanyň raýaty DH kaziýetde bolan suwdyň ýanyndan Sinjanyň ýapyk tutsuganasyna ýeberildi. Beýlik tarapdan tutsak edilenlerden OK adly raýatyň owul jenaýet serişdesiniň alınmagy ýa-da saklanmagy günäsinden, MB adly raýatyň bolsa migrant suwdasyndan aýplananyny ma'lum edilýär. Ähli synançyklara garamazdan Azatlyk Radiosyna tutsak edilen Türkmenistan raýatynyň ykbaly barasynda jikmejik maglumat almak başartmady. Ýatlap geçdik, Türkiýe türkmen migrantlarynyň adyklyk edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Türk medeniýetyna soňky wagtlarda türkmen migrantlaryň edýän, şeýlede gatnaşýan bekanun işleri barasynda ýygyderli maglumatlar ýaýramaga dowam edýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda otlary, biletleriň ýolugçylary el ýeterliligi ençimel bäri uly problema bolmagynda galýar. Edili şu günem ýolugçylaryň bilet satyn almakda dürli kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýanlygy habar berilýär. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylowanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanyň çäginde ýerleşen demir ýol bekatlarynda
Ýagny demir ýol ýakyndaky ully kiçili demir ýol stansiýalaryndaki kassalarda ýolagçylara bilet satmakda uly kynçylyklar ýüz berýär. Aragatnaşygyň tehnikanyň şeýle ösen döwründe hem Türkmenistanyň kiçi demir ýol stansiýalarynda ähli ugurlar boýunça ýolagçylara bilet satýan kassalarda petek blankalary elde doldurlar. Bu bolsa kasserler üçin hem ýolagçylar üçin hem türlü kynçylyklary döredýär diýip ýolagçylar aýdýarlar. Oňuk demir ýol stansiýalary şu neçeli kompýuterleşdirilmedik. Bu bolsa kasserleriň işini juda kynlaşdyrýar. Özlerine degişli merkezi kassalardan ýolagçylara gerekli petekleri telefon bilen sorap almaly bolýandyklaryny aýdyp kasserler hem de ýerenýärler. Şeýle garaşly bolmaklyk bolsa hem wagt talap edýär hem de ýerleriň ikide gaýtalanyp satylmana getirýär diýip kasserler aýdýarlar. Artysman mollagara ýaly şifahanalarda bolsa diňjalyp saglanyp bejertmäge gelýän ýaşaýjylara hyzmat etmek üçin demir ýol kassalarynyň şahamçalary açylan. Emma ol şahamçalar hem kompýuterleşdirilmeli üçin kasserler ýolagçylardan ilki bilen sargyt ýazyp alýarlar. Talap edilen döwrün boýunça her bir ýolagçynyň pasportyndan ol baradaky maglumatlary kasserler el bilen ýazyp alýarlar. Soňra merkezi kassalardan petek ýazyp, gaýtadan şifahanalara gelip ýolagçylara petekler paýlap berýärler. Bu işler bilen meşgul bolan kasserleriň döwlet tarapyndan ulaw bilen üpjün edilmeýänligi sebäpli olar hyzmatlary ýol kireýleri üçin ýolagçylardan belli bir mikdarda muzdan alýarlar. Bu bolsa ýolagçy petekleriniň narhynyň ýokarlanmagyna getirip, ýolagçylarda belli bir derejede nägilelik döredýändigi hem aýdylýar. Mollagara hem artysman şifahanalarına vilayetlerden her günde yüzlerce adamlar sağlıklarını becertmeye gelip gidýärler. Emma ol ýerde bar bolan kassa şahamçalaryny kompýuterler bilen üpjün etmäge degişli ýolbaşçylar howlukmaýarlar. Bu şahamçalara degişli kassalarynyň özünde, ýagny jebel stansiýasynda, baharly stansiýasynda bar bolan kompýuterleriň hem her şinde hatardan çykýandygyny, onu becermäge bolsa wagty bilen gelinmeýändigini kasserler aýdýarlar. Merkezi kassalardan telefon bilen alınýan petekleriň bolsa, käte başly barat bolýandygyny, käte bolsa diňe ýokarky ýerleriň berilýändigi, bu bolsa garrylary we maýyplary aşağı korunlardan berilmese, olar üçin uly kynçylyklary getirýändigini aýdyp ýolagçylar da ýerenýärler. Mollagara şifahanasynda dünç alyp gelýän dewaply pensionerden 72 ýaşly Leyla daýdan aýtmana görä, oňa 3-nji polkadan ýer berilip petek ýazylypdyr. Ol özüniň ýokarky polkalara çykyp bilmäli üçin ýerde ýatyp giýjäni geçirmer bolandygyny görüň berýär. Şu biziň ýurtda ýola çykyp hoş bolup öýüňe dolanjak gumanan ýokda. Ýa bilet ýokdur, ýa bolmasa ýagdaýyna görä orun ýetmez. Garada ýola çykdan kötençlikden başga rahatlyk ýok. Ýa ýolagçy otlyzy barmaly wagtyndan giýjak alyp barar. Kassalarda bolsa 2-3 manat gaýtaryň hem doly ýerine berilmeýär diýip demir ýol hyzmatlarynda gowluga garşy hiç bir ütgeşmäniň ýokdugyny Leyla daýdan ygtaýar. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosi. Eferde habarlar günnäli bilen men ýogşan Anurwan. Türkiýanyň eksport edýän haritlarynyň açyk wagtda gurulan sergisi öz işini tamamlady we şu aralykda Türkmenistanyň soňky 5 ýylda Türkiýeden iňkän ýarag satyn alýan ýurda öwürlenýäni belli boldy. Emma bu habar türk we türkmen çeşmelerinden näl Stokholmda parahatçylyk meselelerini öwrenýän Halkara institutynyň täzelikde çap eden hatabatyndan alındy. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna döredilen ýaragly uýuşlar başda Odorkestlerden galan harby tehnika hemde ýaraglar bilen ýaraglandyrlypdy. Şol wagtda türkmen goşunynyň ýaraglanyşy barada habarlarda 10 ýyl mundan öňem bir ýurdun henidem esasan köne Sowet ýaraglaryna we harby tehnikasyna garaşly bolup galýanyna wellenýärdi. Emma soňky ýyllar Türkmenistanyň öz ýaragly uýuşlaryny iň döwri wagt harby tehnika, täze ýaraglar bilen barhakan üpjün etmäge çalışýanyny barada habarlar çykýar. Stokholmda Halkara institutynyň ilmi barlyglaryna laýyklykda Türkmenistan ýaraglaryň esasy görnüşlerini import edýän ýurtlaryň sanagyny 40-njy orna elýär. Täze hesabatda öňkü Sowet Respublikasy bolan Azerbaýjanyň ýarag sowdasyny Belarusyň esasy aljylarynyň birine öwrülenýär. Türkmenistanyň bolsa soňky 5 ýylda Türkiýanyň esasy ýarag aljylarynyň biri bolandyr. Ýagny türk ýaraglarynyň eksportynyň 29%-nyň Türkmenistana edilýänini gaýdylýar.
Hasabat Aşgabatyň soňky ýaşyllaky ýaraglarynyň 36%-ni Türkiýeden alanlygyny belliýär. Ýöne Aşgabat ýarag wagdaryny diversifikasiýa edip, satyn alýan ýaraglarynyň galan 27%-ni Hataýdan, ýene bir 20%-ni bolsa Russiýadan alypdyr. Postsovet döwletleri boýunça harby ekspert Aleksandr Alesiyň pikirine görä, Aşgabatyň Ankaranyň esasy ýarag aljysy bolmagy Türkiýanyň öňki Sowet giňişligine, hususan türki dilli respublikalarda barhaçyndan ornaşma uğruna edýän tagallalary bilen bagly. Особенно они считают, что тюркоязычные страны это зона национальных интересов Турции. Olar türki dilli respublikalar Türkiýanyň milli wekilleriniň zonasy diýip hasaplaýarlar we şu sebäpden Azerbaýjan, Gazagystan we Türkmenistan bilen ören aktiw işleşýärler. Olar bilen bu gurda barhakan sewda etmäge çalışýarlar diýip Alesiň Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şeýle dol Türkiýanyň bir ýurtlaryň ýaşlaryny ilkinji ornuny ödünne harby hünärler boýunça okutmaga çalışýanyny belledi. Второе, обучение у себя молодежи из этих стран, прежде всего по военным специальностям. Aleksandr Alesiyň türk ýaraglarynyň hili barada berilen soragy ol ýaraglaryň başda günwataryň hususan German harby senagat toplumlarynyň iň gowy nuskalary bolanyny aýtdy. Ýöne ekspert her soňky ýyllarda Türkiýanyň öz ýarag kärhanalaryny ösdürýändigini, şeýle-de günwatar ýurtlarynyň Abaşadan alan ýarag wöleklaryny özüne ýygynaýanyny, raketa gorug sistemalaryny, uçurlary, bronly tehnikalary, harby gemler özüne öndürýändigini aýtdy. Alesyň pikirine görä, bu gowy orta derece bolup durýar. Скажем так, это хороший средний уровень. Türkmenistan soňky 10 ýylda harbylaryň maddi enzamlaryň bazasyny, goşunyň goranç kuwwatyny puwtalandyrýanyny aýdýar. Harby ekspert Alesiň pikirine görä, islenlik ýurdun goşunyň goranç kuwwaty odaly ýaraglarynyň hili bilen näl, eýsem şol ýaraglara erketmegiň öwredilişi, harby tälimin we ýygydarly taýýarlygyň derejesi bilen ölçülýär we hut şu tälim hem köp wagt, köp serişde talap edýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Paýtagtyň mikroýollarynyň içinden geçýän köçelerde soňky döwürde dogurdanam ýol böwetleri, ýagny ýyl içinde atlandyrylýar, lejaşy, polisiýa diýen böwetden sany gitdigçe köpelýär. Ýöne olar edil özüniň bolmaly ýerine goýulmaýan, meselem Aşgabat şäheriniň Mir 1, Mir 2 mikroýollaryna ýerleşýän birden mektep hem çağalar bagy 47-nji, 48-nji, 50-nji, 51-nji, 52-nji, 55-nji, 60-njy mektepler şu agdan 2 kiçik mikroýollarda ýerleşýän, şularyň goroýunyna bolsa şol ýol böwetleri, lejaşy, polisiýalar goýulmandyr, ýoksa bolmasa olaryň goýulmagy zeruriýet edil, şolaryň goýulmagy alam şu mektepler bilen ýanaşyk ýerleşýän 108-nji, 112-nji, 10-nji çağalar baglarynyň goroýunyna da ýol böwetleri ýok, hemde şo ýerden çağalaryň geçýärligini görkezýän köçe ýol hereketiniň belgileri oturdurulmady. Aman Murada, munyň sebäbi näme? Baş sebäbi mundan bir ýyl ýarym 2 ýyl ozal Aşgabat şäheriniň mikroýollarynyň içinde köçeler gazylly, asfaltlar goparyly, o ýerden suw geçirici turbalar hemde elektrik liniýasyny geçirici kabeller geçirildi. Soňundan şular 2 ýyl ýarym çemesi uğruna seredilmän ýatdy. Ine soňky döwürde juda haýalam bolsa şol köçeleri düzeltmegi işi dowam edýär. Şol o köçelerin hiç biriniň de ady ýok. Ýöne mikroýon sünnet köçeler, şo köçeleriň de ýaşaş ýaýlarynyň öňünden geçýän ýerlerine ol ýa-da beýleki bir wezipäni eleýän, ýa-da ol ýa-da beýleki bir wezipeli garnaşy bolan adamlar özüniň jaýynyň deňine şol bikanun ýagdaýda ýol böwetlerini döredýärler, onu guruşçulardan haş edýärler, ellerine 500 manat berýärler.
ya bolmasa ýokardan wezipeli garyndaşynyň görkezmesini olar etriýarlaryna şeýdibem şol ýol bewetleri gitdiňçe köperip gidýär, özüm düzgün bozulýar, şol ýol bewetleri kabul edilen düzgünlere göre on beýikligi 7 santiýdan beýik bolmaly, iýnem 20 santiýdan iýinli bolmaly, ene şu düzgün göre bile bozulýar, 2-3 beýik, 2 töweregem iýinli. Özüm şu zatlara gözegçilik etmeli, etraf häkimliginiň hemde köçe ýol gullugyna gözegçilik edýän polisiýanyň inspektorlarynyň amal edýän iş ýok diýen ýaly olar ýüz görüp gapyrga sirýarlar, edilýän bir kanundan çykma hereketleri görmezlige edýärler. Aman Murada, bu ýagdaý ýaşaýjylara nähil täsir etdirýär? Bir onları bilene Abduroglu raýatlary juda erbet täsir etdirýär. Sebäbi şol emeri bewetlerin bolmalysyndan ikette diýen ýaly beýik bolmagan maşinalaryň erkin hereket etmegine mümkünçilik döretmeýe köplen saratda maşinalaryň köpüsiniň etegi ýagny motory gulşytyry ýene burada şoňa degýär. Galy bersede şo köseleriň ählisinde diýen ýaly trotuar ýok. Altılog hareket edýän köseden hem piyadalar hem hareket edýär. Maýyplaryň hareket etmegine hem de çağa kalyaskasy bolan, ýani çağalaryny ýörüýte kalyaskalarda gedilenje çykaryn gellerin de erkin hareket etmegine ýöremegine uly bökdünçlükdir edýär. Galy bersede gar ýagmyr ýaganyna suwlar ýygnanyp şol bewetlerin ýani geçmeli ýaly bolýar. Iki tarapyna da suw ýygnanýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Birleşik Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Amerikanyň ýadro ýaraglaryna eýe ýurtlaryň arasynda iň ýokary orunda durmalydygyny aýdyp, özüniň ýurdun ýadro arsenalyny güýçlendirmek isleýändigini duýdurdy. Trump 23 fevralda Reuters habar gullugyna beren ýürüýte interwýusynda Birleşik Ştatlaryň atom ýaraglaryna esaslanýan gudratynyň ýa galandygyny öňe sürdi. Dünyada hiç bir yurdun ýadro ýaragynyň bolmalydygy ajaýyp zat. Bu bir ýokary arzu. Ýöne beýleki ýurtlar ýadro ýaraglaryny edinjek bolsa, onu biz olardan ýokarda bolarys diýip Trump aýtdy. Trump şeýle Birleşik Ştatlar bilen Russiýa arasynda strategik ýaraglary çäklendirmek boýunça 2010-njy ýylda baglaşylan täze start gelişigini bir taraplayny bahtandyrdy. Bu gelişikde iki tarafyň da öýleriniň strategik ýaraglary arsenallaryny geljek ýylyň, ýagny 2018-nji ýylyň noýabryna çelli ýeň derejäge getirmegi we 10 ýyllap şol derejede saklamagy gözüňde tutulýar. Şeýle de beýleki çäklendirmeler bilen birlikde taraplaryň ýerleşdirilen atom ýaraglarynyň sany 1550-den ýokary bolmaly. Trump Reuters'e beren interwýusynda Iran bilen baglaşylan ýadro ulalaşygy ýaly start ulalaşygy da ýurdun baglaşan ýene bir yaramaz gelişigi diýdi. Ol soňra hem Birleşik Ştatlar inni en gawy ulalaşyklara gol goýar diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Trump 2015-nji ýylyň iýulynda dünýäniň güýçli döwletleri bilen Iran arasynda Tehranyň garşysyna geliren ykdysady sanksiýalaryň käbirini ýeňletmek bilen onuň atom ýaraglaryny jylawlamak boýunça baglaşylan ulalaşygy odal hem ençemegedek tanqidlapdy. Trump interwýuda täze start babatda näme niýetiniň bardygyny ma'lum etmedi. Ondan çekiljekmi ýa ony ütmetmäge ýerleşikmi bu barada aýdynlady bolmady. Reuters'in bellemegine görä Trump ýadro ýaraglary baradaky beýanatlary wezife başyna gelmezden öň ýadan bir tweet hakda sorulanyny aýdypdyr. Ol dekabrda ýadan tweetinde Birleşik Ştatlar ýadro gudratyny uly derejede güýçlendirmeli we ýeňeltmeli diýipdi. Emma ol bu interwýuda giňelçek ýa güýçlendirjek diýip Birleşik Ştatlaryň arsenalyna göni salgylanmandyr. Trump'ın interwýusy hakda Aktamyň söýşesi şon Spicer'a sorag berilenine ol 23 fevralda beren maglumatynda Birleşik Ştatlaryň bu orada üstünlüğini hiç bir adama bermeli däldi hakda Trump'ın aýdyn pikirleriniň bardygyny aýtdy. Onuň bu ýerde aýdynlaşdyrýany şol beýleki ýurtlaryň ýadro gudraty bolsa, onu bu orada hemmeden hemişe öňde bolan Birleşik Ştatlar bolar diýip Spicer aýtdy. Beýanatda Birleşik Ştatlaryň arsenalyny ýaýbanlandyrmak planyna salgylanyana meňzeýär diýilende Spicer bu biziň amtalyan zadymyz däl diýdi. Trump Demirgazy Koreýadan gözbaşalýan hawpsuzlyk meselelerini çözmekde Hytaýy edýän basyşyny da artdyrdy. Ol Pekin eger esleseler aňsatlyk bilen Demirgazy Koreýa köpräk täsir edip bilýär diýdi.
Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.